Türkmenistanyň Bilim ministrligi tarapyndan diplomy ykrar edilýän daşary ýurtly ýokary okuw mekdepleriniň sanawy boýunça bir Türkiýanyň garaşly döwletleriň arkalaşygyna agda ýurtlarynyň we Hytaýyň diplomy ykrar edilýän ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny size ýetiripdir. Inne bolsa size Atawatyn Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatyn-turkmenistan.com internet saýtynyň toplan maglumatlary esasynda Germaniýanyň sanawy bilen ýokary okuw mekdeplerini size ýetirýäris. Boyunca ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny biziň Atawatyn YouTube kanalymyzda tomuş edip bilersiňiz. Diplomy ykrar etmek we daşary ýurtda bilim almak boýunça resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezi siziň hyzmatyňyzda.